kıyynana düşdi. Mar welaýatynyň Tagtabazyr etrawynyň ýaşaýjysy bolan Haýdarowlar maşgalasynyň prezidentleri bolan 17 ýaşly Haýdarow Sakymuradyň saglyk ýagdaýyna seretdirmekleri üçin maddi ýagdaýlarynyň ýokdugy sebäpli özleriniň kömege mätäç diklerini aýdyp türkmen halkyna ýüzlendiler. Şire bağlı, siz gayret edin, kömek edin, kömeğinize mätäç. Hayatım kömeğine öyle o. Saglygyny ýitiren Haýdarow Sakymurad şu ýylyň ýanwar aýynda kesele duçar bolandygyny we ilkinji keseliň ýüze çykan günlerinde Sakymuradyň dümew, ýagny grip keseline duçar bolandyr diýip çöldäki işleýän ene atasyna hiç habar berilmäändigi aýdylýar. Soňra ara 3-4 gün girenden soň Sakymuradyň gyzygyny has kim galyp, erwet bolup başlan günleri ene atasyna habar berilip we şondan soň ony hastahana ekidilip keseli anyklanandan soň birinji operasiýasy geçirildi. Emma Haýdarowlar maşgalasynyň maddi ýagdaýlaryň pestligi zerarly Sakymuradyň ikinji operasiýasy üçin hiç hil ýagdaýlarynyň galmandygyny aýtýarlar. Lukmanlar Sakymuradyň körçegesi içinde ýarylyp, wagtynda kesilmänligi üçin näsagyň içegesinde 20 santimetr kesip aýryp, onuň ýerine emeli içege goýmaly bolupdurlar. Sakymuradyň operasiýasy has agyr geçendigi aýdylýar. Sakymuradyň ene atasy özleriniň çölde, çagalaryndan uzakda işläp maşgala ekleýän diklerini gürrüň berýärler. Prezidentleri bolan Sakymuradyň saglygyny dikeltmek üçin lukmanlar ony ikinji gezek operasiýa geçirmelidigini, onuň üçin hem 2000 Amerikan dollary meçberinde pul gerekdigini we bu meçberdäki pul tölemäne hiç bir maddi ýagdaýlarynyň ýokdugyny aýtýarlar. Birinji gezekki geçirilen operasiýasynda ähli gymmat bahaly zatlaryny satandyklaryny, hatta özleriniň ulanýan el telefonlaryny çenlihe satyp, ellerinde hiç bir gymmat bahaly zatlarynyň galmandygyny aýtýarlar. Adam